Uğla da yara ulan ki şappat yalam deyip. Celep mıgıt gıydınız keyin tapaşanga birinin bir gıyışına aydım çıkarıp sen yalan men gapın. Ay bulan haydın dinlesen pravo eyle kaya bir ay diye bile kontraktımız var kontrakt. Tordu bol yerkim öldü yoluna diye. Bal soyduk le aydı boydu pörbeydi. Eyle ki saknen dinleyen ben barilla tamam fil aydı pördüm. Hey Türk bal soy 3.000 pat pişin. Var in Türkmen sana tanal yan. Aşağı adam tapmadan ne? Bal soy tang bu matla. Ay borla yiyeceğim de öyle evet adam almış oluyor. Üçüncü de zay bal oldum ne bal soy solo si. Ondan sonra kim? Eyle sahne var aslan. Üçüncü de ne kim soktu bu gurrun verin ne var ya internette çıkarmam kim ne soktu. Bal soy bile solo fi işe çıkardılar onu bal solo Allah gitti böyle ama ben işmem de ama pukuyor oluyor da. TikTok'un ne o ya hemen görmedim. Sebebi var o ne çoğaltan nasıl tüyüğümü dolaşıyordu. Bana da barışa bir çıktı açıklama ya. Ben sonra bilen video kontraktım vardı. Bu doğru ya da iş gördük geçen soktu da İslam'a gitti diye. Beni de İslam'a da söylüyorum İslam'a benim dostum. Senin benim dostum. Bir şapkat yalan diye boş görmem oğlum. Kıyı yok ben Türkmen. Üçün pat bir şey var barışa heyecan. Tapmadan ben ne emedin de. Bolya biliyor. Bolya biz ya orada günün yurt dışına oradan Ukrayna Palyaçka'ya bakıyorum oradan başka vurun. Begay. Sen o yurdun içinde o vidin tanal ya oğlum. Bunlar karşıya da çağırıp insan soğuk baydı video lan aydım lan. Güllemedip gördüm ben seni tüyüyor ne ama gül video çıkarıp gördüm. Olmadı mı yetmedim daha. Aslan. Zaya söğüş gören adamın arada sike gidiyor ha huy. Söğüş gören bordolar birden bilem o. Evet tamam. Yani. Ay yola. Yo üçünden bu ne? Var ingo ben beni göreverin beni. Üçünden bir derek kan bulan. Men size söylüyor peygu dikellen da arda mo karken ol men dikate hoş beren. Sana tamam. Yani. Oynatma o çok kıskaç kesen ol koyuna koy. Dur. Ana. Türkmen oğlanın giydirecek koyuna. Berleni yapyan. Saçın ay bol yatasın doğru verdin. Şun yalak giyen gül yalak korkut yemeler. Bu ama unutma o atları. O yupko mandan mı? Yok. Sen uje toydan sonra senem mol giden sen toydan sonra hallişin ayalı ol giden. Men gep piyot gerek gel. Ene en go koyna şul canın sağ olsun tamam.
Nahar häli işte towak galla. Toyun giç gıtörýärm şoň ýaly. Vay. O näçe ýeri geldi? Naharmamış betişmedin töge. Toyun ýeri gıtördümi? Barýan. Yine dostlaň ýanyna barýanmy? Öýde bolman geçdiňde yine de köçä barýan giýjen ýary. Haçan görseň öýde oturýarsyň-da. Dostsyň zadyň ýokmy sen? Bar görüş dostlaň bilen PlayStation oýnap oturmady. Nämçin a diýjek diýdim? Hem men naharma gowunyň ýeten oka. Süýji däle. Daşşessin. Şepskavarotkdan ýaýmersiň-a? Oýna ýerler azaçyk. Sen bireýän özüňem soňky dur. Sport zala dama giden ok. Tahtaşdan atlı toyuna çağırdı gidiyem şu an. Senin ayıp. Niyemçiyim. Çağırıyalım öde. Çağıranaklarım. Seni. Aa. Klastaşdan. Ay bilemok gelmedem diyen barardımam. Yani çağıranaklar. Be. Olur ya aşkıvadı gelmeyken klastaşdan bir kısanan toyun soğudun mu? Ha? Ya. Be. Katı kıyın ya da sen klastaşdan çağırmayan olsa onunla beylik adamlardan katı mürmeler ha? Sen koçanam sen katmur jego sen kat begen yani sen bilen şu howada var bile demal mamur ulu bagyt turawam da Böyle faul cuma. Cuma. ha Yaran san dine başlığa yaran. Galan yalan ho. Kime yalvarıp dursun ay? Hadi götür sen ay. Yaran makam guguru var ha. Gan o şep sinmen iş yapıyorum. Var şey bir begen yanına. Sala toysun sen. Zaten sinmen bir kuvadan demal böyle de var. Koy hana ya. Seni bardadım bekmello. Yaran san dine başlığa yaran. Galan yalanlar düşündün mü? Hemmetse yaran görme. La uğurlar abzatla o. Bilmeseniz gelin öğrenle yine al sağlam. Saloma basket. Tamam yemin mi? Ağırmayında. bizim uğurlusa başlygyň gatowda siz başlyksan Kutoranlar diýsänim. Başlyga yaranmaly dogry. Ýöne her kızadın nomaty bara. Bir gezek berýin-de. Hana başlygy külak gidenler menden. Ýüregim bir hil bolup durda. Yaransan diňe başlyga yaranmaly. Kutoran oňaran zaga odatlaram. Yaranmagy gezek bermediňiz ay. Özüm aýratyn maraýyn ýanyna. Laçın, şu metrede 10 santimetre koyu bilsen bana, gülmün bana, kulbaydım bana, davay. Gözüne almaz mı? Yok olmaz zaten. Onu ne biliyorsun? Diňe aýallar erkekleri bir soragda goşa düşürip bilýärler. Meselem inha. Ha kafe. Eğer sen başka birine öýlenen bolsaň, şol aýalyňa men bilen ikilik ederdin mi? Bana bu diýeňiz mi? Ine şoňa näme jogap bermeli? İmkan gelýän welaýatyň haýsy? Şu sillek yoktu da öňaýdymlar. İşlemegmi? Ha, o da şükür. Lewa gelse kahtan gowlanýar. Başgasy kabul eder. 5 welaýatymyzyň içinde imkan gelýän welaýatyň haýsy? Velayet, Lewa velaýaty. Lewa, Lewa. Birinji welaýata çykan toýum Lewakdan başlady. Lewa dowam şu Sogmary. Birinji ýerde Lewa dur bakar. Birinji aýdymyň näme? Ady ýazma şonokda, ondan soň sen men ýeken, dogrymy? Soň bir gün bir ýylda. Şol birinji aýdymyň bul tutdy da. 10 keşif taýdy. Şol kavermi brat ya? Afterskaydym. İngilizcesi, türkmençeden afterskaydym. Şon kaver diýip ýazypdy da. Soraýyn diýdim da. Yok, öýdym afterskaydym. Şol bildingmi brat şon tutuşuny? Bilmedim. Bilmediň, duýdansy ol da. Duýdansy da o. Ýöne özüm dinläp lezzet alýardym. Ýöne edil täze gatsawyr meni bolansoň şu sillek ýokdu da öňaýdymlar. Ýokdu bolýan, onu soraýan yaşlardan, zatlardan olaram bilemok, aýyp diýerdiler. Tutmaýmasa sebäbi gatýtmış hatta. Olam Mikeň, doğru. Ýok, o bir 10 keş stadiýaly Serdar Şamah bilen näme? Didar, İngiliz oglan, İngiliz aýdan oglan, şol sözün ýazýar, Didar Serdar Şamahym nämesini sazyny işleýär. Biraz sen de köplenç soýnaýdym da, diňe ýeki aýtýan. Senden duýuda garaşyp bilýärmi muştakly? Garaşyp bilýär ýöne edil şu
Planda ýok. Planda bada edil diýen adamlar bilen bolmasa duet edesim gelenokda. Mysal üçin 2 tane bagşy bolsa gownama ya gyz bolmaly, goşa aýdan das kas gazayt. Şu ma gelşäýse. Ma gelşäýse. Gyz bolmaly ya da rap bolmaly, rapper kardy. Resul aýdymlaryň içinde iňken tutany, iň pik derejä ýeten haýsy diýip pikir etdiň? Iň meşhur. Bir ýyl. O sen men ýekenden hem geçdi ötden. Ýekenden geçdi. Bir gün bir ýylda ýekam töýret diýsem boldy. Aşa YouTube'da 2-3 milyondan geçdi beýleka, bir gün bir ýylda ýekam 1 milyondan geçdi. Bura şu TikTok'ta da gowy gitdi da bir gün bir ýylda. Abyşny daşar ýurt söz goşmasan tutmaýar da. Daşar ýurtlaryň diňletse, значит, sağ gowy. Elbetde Mikeň işi. Mikeň işi toýlar. Olar jan sağ bolsun. Muştaklyň aýda İşinizde üstünlük. Elden arzu dilegilerinize sağlık, awra bilen ýetmenizi dileýär. Mümkin şu. Sunwatda işiňde üstünlük burar.